Özbekistan'ın qaysi institutda yaratılganını aytinglar. Bizlerden başka bunu qaysi devlet işletganını aytinglar. Sancım alan adamlar Covid'i yengil ýagdaýda geçirýärler. Bu hakykat. Нет хорошей вакцины, которую можно делать и не бояться. Я боюсь. Koronavirus epidemiýasyndan gutulmak üçin tanzymlary beýleki ýurtlar bilen paýlaşmak möhüm. So I need a scratch. Pandemiýa Merkezi Aziýada ýene ýokarlanyp başlady. 73 million töweregi ilaty bolan iň garyp we korrumpirlenen sebitdäki ýurtlaryň saglygy goraýyş ulgamy ilkinji gedek şeýle syňyg bilen ýüzbeýiz bolýar. Özbegistanyň, Gazagystanyň hem Kyrgyzstanyň hökümetleri öz territoriýalaryna koronawirusyň delta ştammynyň taplanyny resmi taýdan elan etdiler. Täjikistan bir näme soňra koronawirusyň bardygyny boyun aldy. Türkmenistanyň resmi ýagdaýda entek koronavirus ýok ýöne bu ýurtlardan gowuşýan habarlar alady döredýär. Pandemiýadan ahlak we madda taýdan haly ýylagar düşen hökümetler häzir ilata sancym etdirjek bolup bar güýçleri bilen finansiýarlar. Ýöne şeýle finansiýaklaryň tebigaty sebitdäki awtoritar hökümetleriň buyruk beriji siýasatyna bap gelýär. Olar bir-birine tüýsmeňdeýär. Ilki başda Gazagystan, Täjikistan, soňra Kyrgyzstan bilen Özbegistan ilatyň belli bir kategoriýasyna dolu ýa-da bölekleýin hökmany sancym şäheretine girdiler. Sebitdäki hökümetleriň ilaty sancımy hökmany kabul etmäge mejbur etmeginiň sebäpleri birmeňdeş. Barha güýçlenýän vaksinafobiýa, ýagny sancımy bolan gorku we milli mentalitet. Ilatyň aglaba bölegi ýerli mugut sancymlara ynanmaýar. Mysal üçin Gazagystan bilen Özbegistan halky ýurtda öndürilen ýerli vaksina bilen sancym etmäge mejbur edýär. Hususan Özbek sancımy ZF-Uzvak 2001 Hytaýyň Anhui Jifei Longcom Biopharmaceutical Companies tarapyndan işlenip düzüldi. Hytaý Merkezi Aziýada daşarky iň täsirli oýunçy hasaplanýar. ZF-2001 ady bilen halkara bazaryna çykarylan vaksina rekombinat sancımy hasaplanýar. Ol vaksinanyň döreýişi barada maglumat gaty az şeýle de bolsa, Hytaý koronawirusyň dünýäde ýaýrymagynyň sebäplerini kesitlemek üçin garaşsyz derňe geçirmek isleýänlere ýapyk ýurt bolmagyny galýar. Özbegistan synagynyň 3-nji tapgyryna gatnaşmak arkaly ZF-2001 sancym üçin himayetkarlyk derejesini aldy. Sancym Özbegistany ZF-Uzvak 2001 ady bilen hödürlenýär. Ol sancym häzirki wagtda esasan Özbegistanda ulanýar. Taşkendiň maglumatyna görä, Hytaýda bu vaksina bilen takminan 100 million adama sancym edildi. İýul aýynyň 17-sinden baş sanitariýa wraçy ilatyň sanitariýa we epidemiologik awadançylygy baradaky kanunyň 30-njy maddasyna laýyklykda epidemiologik çäreler görmek yktyýarlyklaryny ulanyp başlady. İlki bilen ilaty hyzmat etmek bilen baglanyşykly işgärleriň 14 kategoriýasyna sancym edilýär. 1-nji sentýabrdan başlap 18 ýaşdan uly adamlara köpçülikleýin hukmany sancym berilýär. Ilat esasan yerli ZF-Uzvak 2001 sancymyny alar. Bölükleýin Russiýanyň önümi bolan Sputnik we Hindistanyň vaksinasy bolan Oxford AstraZeneca bilen sancym edilýär. 24-nji iýul için sancym edilenler milletiň resmi umumy sanyna görä 6.551.554 adam, ýagny 19,25% dogry sancym edilen 1.099.618 adam, 3,23%. Jemi ilat 34.036.800 adam. Bu aralykda Özbegistanyň ZF-Uzvak 2001 sancymyny öndürmek işlerini awgust aýyna başlananyny habar berildi. Birinji etapda aýda 10 million sancym öndürmek, soňra önümçüligi ýylda 200 million doza çenli ýokarlandyrmak meýilleşdirilýär. Şeýle de bolsa, öňkü Sowet respublikalarynyň ählisinde bolşýaly Özbegistanyň hem ilat Sowet sistemasyndan kök alyp gaýdýan ýerli senagaty ynanmaýar. Hayratynam Derman barada aýdylanyny bu şeýle, mundan başga da bu öň görülmedik virusa garşy düýbünden täze döredilen sancym. Onuň netijeligini hatda professorlaram şüpheli garaýarlar. Hazırça Hytaý Özbek vaksinasy hakyda Aýtsaňyzdan bu sancym Özbegistanyň haýsy institutunda döredildi. Bu sancymy bizden başga haýsy ýurtlar ulanýar. Bu sancym haýsy ştamma garşy täsir edýär. Bu sancym goşa ýapyk synagdan, goşa platsebadan geçdimi? Bu sancymyň barlyk işlerini öwrenmäge haýsy ýurtlardan alymlar gatnaşdy. Marhamat, şu maglumatlary beriňler, kiň emleşiňizi ötkeze beriňler. Öz video izlemesine profesora verilen onlarca sorag sosial ulgamlarda gyzgalaňly çekişme döretdi. Onuň pikirdeşleri ýorlan soraglaryna jogap talap edýärler. Munyň özi ýerli sancymy bolan onamsızlygyň derejesini
yeni bir gedek açyp görkezdi. Şol aralykda resmi medeniýetde bu soraglara jogaplar bar. Vaksinanyň barlygyna gödegçilik ediji Özbegistanyň Innovasiýa Ösüş Ministrligi professor Ibadullahyň çykyşyna jogap beýanatyny çap etdi. Beýanatda sancym barada geçirilen ulumy gözlegler, halkara neşirlerine makalalar, Özbegistanda geçirilen synaglar sanalyp geçilýär. Mundan başga da beýanatda Özbegistanyň başga da Hytaýda 100 million adamy bu vaksina bilen sancym edilenligi aýdylýar. Azatlygyň Özbek redaksiýasy ministrligiň medeniýet gullugyna ýüz tutup bu beýanata suwtnamy boljak goşmaşy maglumatlary bermegi haýyş etdi. Medeniýet gullugy soraglary kabul etse de olara entek jogap bermedi. Häzirki wagtda käbir resmi beýanatlaryň Özbek Hytaý sancymynyň ygtybarlygyny näme derejede ýokarlandyrjakdygy belli däl. Ýöne Hytaý haritlarynyň ýurtdaky awraýyny gözüň gitmeýär. Goňşy Gazagystanda da iş ýüzüne edilişiyle ýagdaý gaýtalanýar. O ýurt bilen hyzmatdaşlyk etmekde Russiýa öňüne barýar. Orset öz täsiri boýunça Merkezi Aziýa sebitiniň daşyndaky ikinji oýunçy hasaplanýar. Gazagystanlarda esasan Russiýada we Gazagystanda öndürilýän Sputnik V sancymy ulanylýar. Şeýle hem yerli alymlar tarapyndan garaşsyz işlenip taýýarlanan Covid-19 vaksinasy sancym edilýär. Konstitusiýanyň 29-njy maddesyna laýyklykda 20-nji iýundan başlap gradanlaryň hukuklygyny üpsün etmek üçin hyzmat ediş ulgamynyň işgärlerine hukmany ýagdaýda tanjym edilmeli. Ýylaty esasan Russiýada we Gazagystanda öndürilen Sputnik V tanjymlary yerli Covid-19 şeýle hem Hytaýda öndürilen Sinovac tanjym edilýär. 27-nji iýulda ýurtda tanjym edilenleriň umumy sany 5.188.266 adam, ýagny 27,16%. Olardan 3.356.960 adama, ýagny 17,67% dogry tanjym edildi. Ýylatyň sany 19 milliona golaý. Gazagystanda öndürilen Rus Sputnik V sancymynyň ady resmi taýdan Sputnik Viktor, ýagny ýeňiş diýmegi aňladýar. Emma resmi däl ýagdaýda prezident Vladimir Putiniň şanyna Sputnik Vladimir diýilýär. Sputnik V sancymynyň netijeligine bolan onam Russiýany 30 ýyl gowrak dolandyran awtoritar prezident Putiniň awraýyna laýyk hem jedelli. Muňa garamazdan Gazagystanyň bu sancym hakda köp soraglary bar. Значит, если где-то что-то, какие-то побочные действия будут от этой вакцины, значит, мы ничего не докажем, претензий никому не имеем. Сондай көп жагдайлар сомнения келтирет да. Вакцину я делать не буду. Но сейчас вакцины хорошей нету. Нет хорошей вакцины, которую можно делать и не бояться. Я боюсь, например. Нельзя, думаю, людей заставлять всех поголовно вот так. Должен быть выбор вакцины. Просто, я не знаю, это еще не проверенная временем вакцина. Я думаю, наши просто спешат. Sancıma garşy aktivistler topary vaksinasiýa barada Gazagystanyň Saglygy saklaýyş ministrliginiň binasyna ministriň orunbasarynyň ýüzüne şeýle soraglary açaşany aýtdylar. Saglygy saklaýyş ministrligi tarapyndan agressiv diýilip adlandyrylýan sancymlara garşy hereket hökümetiň sancym siýasatyna bolan nägililiginiň nişanydyr. Vaksinasiýa garşy jemgyýetiň şüpgesini ýok etmek üçin hökümet işgärleri açık sancım kampaniyasına başladılar. И сегодня же глава государства получил свою первую дозу вакцины от коронавируса. Об этом в Фейсбуке сообщил пресс-секретарь президента Берик Вали. Şu ýylyň aprel aýyna Gazagystanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew Garaganda şäherindäki bir zawodda öndürilen Sputnik V sancymyny kabul eden ilkinji prezident boldy. Awurup galam dep oýlap жүрgenşe 25-nji ýylyna Gazagystanyň ilkinji prezidenti Elbasy halkyň başlygy diýilip adlandyrylýan Nursultan Nazarbayew hem şol ýerli sancymy kabul etdi. 23-nji ýylda Bişkekdäki Sewda merkezine Kırgyzstanyň prezidenti Sadyr Japarow hem Hytaýda öndürilen Sinovac vaksinasyny kabul etdi. Täjikistanyň we Türkmenistanyň prezidentlerine edilen sancym barada häzirlikçe resmi maglumat ýok. 21-nji ýylda Daşkentde geçirilen medeniýet ýygynyny özbek jurnalistleri prezident Mirziýowyň alan sancym barada gyzyklanýarlar. Bizni davlatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev vaksina oldimi, olgan bo'lsa, qaysi vaksinani oldi yoki olgan bo'lsa nimaga buni jamoatchilikka ko'rsatmayapti? Bu bitta savol. Men nazarimda bugun bu matbuot anjumanini juda bir siyosiylashtirishga urinish mantiqan to'g'ri bo'lmaydi. Şeýle-de bolsa prezidentin we wezipeli resmiýetlerin kameranyň öňünde sancym kabul etmek kampaniýalary ilatyň belli bir böleginiň şüphelerini
aradan ayırmak üçin yeterlik däl. Hususan Özbegistanyny köp ýyldan bäri dawa jenjelli korrupsiýanyň merkezinde galan paýtagtyň häkimi Jahongir Artikhojaewiň yerli waksina bilen sanjym edilendigine garamazdan köpler yerli sanjymy onalmadylar. Oňa sanjym edilişiniň videosy internetde ýerleştirildi. Kadrlarda videonyň başyna Lukmanyň eline sanjym iňňesini tutýanlygyny, taň bolsa görnüşiň şöhretiniň gara renkde bolanyny görüp bilersiňiz. Videony görenler Daşkendiň häkiminiň yerli dälde import sanjymyny alandygyny aýdýarlar. Bu sosial ulamlarda gızgınlığı çekişmeye sebep boldy. Hatta Daşkent şäher häkimliginiň resmi beýany hem bu şüpheleri aradan aýryp bilmedi. Özbegistanyň hem Gazagystanyň adamlar resmiýetiň we döwlet başlyklarynyň güniwatar ýurtlaryna öndürilen sanjymlary ýa-da iň bolmany Russiýada taýýarlanan Sputnik V sanjymyny kabul edenliklerine has köpräk ýarlar. Ýogsa da Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin 23 martda Sputnik V sanjymyny eýýäm kabul edenligini aýtdy. Russiýanyň tutuş Merkezi Aziýany sanjym bilen üpçün edýänligini belläp geçeliň. Şeýle-de bolsa, onuň sanjym kabul edişiniň açaçan görkezilmezligi käbir şüpheler döretdi. Принял для себя решение привиться вектором, привиться спутником ВИ. Тем более, что вооруженные силы у нас прививаются спутником ВИ, а я все-таки верховный главнокомандующий. Şeýlelikde görüşümüz ýaly Merkezi Aziýada we dünýäniň beýleki ýerlerine Pfizer, BioNTech, Moderna, Johnson & Johnson, Oxford, AstraZeneca ýaly güniwatar sanjymlaryna uly ynam bar. Ýöne güniwatarda şol sanjymlar ýetmezçilik edýär. Bu ýagdaýda pandemiýanyň 3-nji tolkuny bilen ýüzbeýiz bolýan Merkezi Aziýa ýurtlarynyň hökümetleri üçin yerli sanjym ýeketäk mümkinçilik bolup görünýär. Elbetde mundan 30 ýyl ozal öňki Sowet Soýuzynyň bölünip aýrylan Sewit dermany öndürmek meselesine ýyzda galýar. Ol ýerde gyýsa wagtyň içinde 73 million ýylaty sanjym bilen üpçün edip biljek derman senagaty ýok. Beýle güç Sewitiň daşary goýunçylary bolan Hytaýda hem Russiýada bar. Bu iki ýurt şol mümkinçilikleri elden gidirmedi. Olar Sewit hökümetlerine sanjymlary hökmany meýletin saýlamagy teklip etdiler. ZF Uzvak 2001, Kaz Covid-19 bilen Sputnik V Sewit häkimetleriniň pandemiýaga garşy esasy umydy boldy. Ýöne bu sanjymlar garaşylýan onamy ödäp bilermi? Попадая в организм, организм... Adam bedenine baran sanjym gorak antitelany öndürüp başlaýar. Şonuň üçin adam bedeni daşky gurşawda aýlanýan daşarky virusa sezebar bolanda öndürilen köp sanly antitelanyň kömegi bilen oňa garşy durmaga taýyn. Готов атаковать многочисленными антителами. Hazırki misal üçün Özbekistan Xitay vaksinasi. Häzirki özbek Xitay sanjymy hepatit B virusuna meňzer sintetiki sanjymdyr. Bu sanjymy biziň ählimiz kabul edipdik. Onda diňe koronavirus infeksiýasynyň gabygyndan alynan S bilogunyň sykylmasy bar. Eger aýratyn bir allergike çydamsızlyk ýok bolsa, häzirki barlygda vaksina hiç hili gaýtkyn bermez. Şeýlelikde jogapdan sonra köp yerli vaksinalara bolan ynamsızlyk sanjym meselesinde Merkezi Aziýanyň hökümetlerini alada goýan ýeketäk mesele däl. Ýene bir esasy päsgelçilik bu ynanç esasyna dören halkyň dini düşünjesi hem mentalitetidir. Sewit halklarynyň arasyna giň ýaýran bir söz bar. Dert beren Hudaý dermanyny hem berýär. Şu sebäpden Özbegistan din ulamalaryny ilaty dolu sanjym etmek işine mobilizledi. Musulman Geňeşiniň 16-njy ýylda ýaradan beýanatyna koronawirusa sanjym etdirmeýänler islenmeýänlerden ýylýar. Beýanatda aýdylyşyna görä enne imamlar ilaty sanjym etmäge çağırma kampaniýasyna girişipdirler. Vaksina almazlyk we ol barada erwet gurun ýaýratmak näde dogrudur. Biziň döwletimiz ähli talaplary laýyk sanjymlary bilen köpçülikden sanjym geçirýärkä, ähli talaplary ýerine ýetirip watandaşlarymyza öz yerli wiraçlary bilen ilalaşyp, özlerini we maşgal agdalaryny sanjym etmek maslahat berilýär diýip Musulman Geňeşiniň fatwasynda aýdylýar. Bu barada Qırgızistanyň müftisi hem beýanat etdi. Ýeri gelen aýtsak bu ýurtda sanjym pudugyna döwlet siýasaty düýbünden başga sanjym etdirmäge höwet edýänleriň sany azalýar. Saglyk ministri sanjymyň öňelgösüldigi eltip biläjek netijeleri barada soraga jogap bermäge mejbur boldy. Vaksina degen bul birinci bu sanjym täze derman. Onuň öňelgösüldigi alyp barjagyny ýa-da barmajagyny entek hiç kim bilmeýär. Bu derman bary ýogy 8 aý mundan işlenip düzülen soň entek öwrenilmedik. Bu arada 10 ýyldan soň gurrun edip bilersiz. Vaksinany. Emi bir 10 ýyldan keyin anan keyin aýtalsak bolat, bu vaksina tukumsuz kap kelet eken, bulap gelbeydi eken dep. Şeýle-de bolsa, ýaňy ýakyna çenli saglyk ministriniň hatda Qırgızystanyň prezidentiniň pandemiýa we sanjymlary şahsy çemeleşmesi ören jedelli bolup galdy. Olar bilelikde koronawirusa garşy ören howply dermanlyk şirany öňe sürdiler. Beýşin Aliýewiň hut özü bu damjanyň sowuk ýagdaýyna ulanylsa, ölüm howplydygyny duýdurup diňe gyzgyn ýagdaýda ulanylmalydygyny aýtdy. Prezident göz kaynatsatas.
Göz kaynata tasandan başka günlerden. Ең эле жакшысы Onu kalgın yağdayın için. Soğuk içseniz bokurdoktu dem alış yollarına katılma başlanıp adam ölür. Мороженое жебеш керек эчтеке. Муну дагы только эле ызык ичиш керек. Bu çıkışlar ören güýçlü jemgyýetçilik feslenmesine sebäp boldy. Şeýle de bolsa pandemiýanyň 3-nji tolkuny sebäpli ýurdun keselhanalary näýasagdan dolup başlan soň prezidentiň we ministriň pandemiýa bolan garaýşy üýtgedi. 28-nji ýylda Kırgyzstanyň prezidenti adamlary koronawirusa garşy tanjym almaga çagyrdy. Yakın günlerde yine 20 milyon dolarlık tanzımlar Kırgızistan'a getirilir. Mundan başka da hastanın 14 günlük becergisi takminan 1000 dolar olur. Siz tanzım almasanız özünüze, yakınlarınıza ve yurda ziyan yitirersiniz. Sonun için kadarlı Kırgızistanlılar tanzım alın. Kırgızistan'ın prezidenti Sadir Japarov. 12 iyulda prezident Sadyrbek Japarov döwlet işgärlerine tanjym almalydygyny, de facto hukman tanjymlaryň başlanmagyny berk maslahat berdi. Ulanylýan etaat tanjymlar Hytaýda öndürilen Sinopharm we Sputnik V, Ýewropada işlenip düzülen Oxford AstraZeneca tanjymy 20 iyuldan başlandy. 26 iyulda tanjym edilenleriň umumy sany 472.646, ýagny 7,12%. Şolardan 109.027, ýagny 1,64% dolu tanjym aldy. Ilatyň sany 6.640.066 adam. Kırgızistan Merkezi Aziýada koronavirus pandemiýasynyň elhençliklerine ilkinji duçar bolan döwletdir. Geçen ýylyň mart aýynda Bişkekden düşürilen videolar tebiti gozgolana saldy. Hukmanlaryň arasyna 2020-nji ýylyň iýuly gara iýul diýilip adlandyrylýar. Doktorlaryň köpüsi şondan bäri zähmet ruhsatsy işleýärler. 2021-nji ýylyň iýulyna ýagdaý ýene-de erwetleşdi. Порядка 2-3 недели. İş yüzünde 2 hepdelep hatta ondanım köprak bolmagy mümkin. Şeýle ýokary derejede agyr ýagdaýa sine dýäris. Ýagdaý şol bir derejede saklanýar. Indi görkezijler pete gaýdyp başlar diýip umyt edýäris hem garaşýarys. Wagt geçdigiçe biz sanlaryň azalýandygyny görýäris. Muňa ören optimistik garaýarys. Ýöne umumlukda alanynda ýagdaý şol bir agyr derejede bolmagynda galýar. Biz görýäris, tanjym alan adamlar eger olar keselleseler-de hiç kim olara kesellemez diýip bilmez. Sebäbi keseliň ýokuşmak töwekkelçiligi hemisi taklanyp galýar. Diňe bir tanjym keseliň ýokuşmadlygyna 100% kepilik berip bilmeýär. Ýöne tanjym alan adamlar Covid-i ýeňil ýagdaýda geçirýärler. Bu hakykat. Переносят COVID в очень легкой форме. Это факт. Bu aralykda koronavirus pandemiýasy we tanjym prosesi Sewitiň iki ýurduny, Täjikistany hem Türkmenistany has şaşyrmly bolmagyna galýar. Olaryň umumy ilaty 15,5 million töweregi. Koronavirusyň Täjikistanyna bardygy goňşularyndan 1,5 aý töweregi geçen soň 2020-nji ýylyň 29 apreline resmi taýdan ikrar edildi. Ýöne Türkmenistanyna entegem ikrar edilmedi. Täjikistanyň resmi wekiliniň sözüne görä pandemiýa başlaly bäri 14.592 adama koronavirus ýokuşdy. Ondan 117 adam öldü. Ýöne halk arasyna bu sanlara çynlyky şüphelenme bar. Olar bu kesele ýolganylaryň we ölenleriň sany bir näçesi köp diýip hasaplarlar. Şu ýylyň tamtyna Täjikistanyna virus ýene-de ýaýrady. Hastahanalar näsagdan doldy. 26-njy ýylda Täjikistanyň Saglyk saklaýyş ministrligi goňşy respublikalarda hasap alynan bir aý töweregi geçen soň Delta ştammynyň hasap alynanyny resmi taýdan eglan etdi. Tanjym bu keseliň öňüne almagyň esasy suly bolmagyna galýar. Täjikistanyň iki görnüşli tanjym ulanýar. AstraZeneca mart aýynda getirildi. Tanjymyň ikinji tapgary saglyk goraýyş işgärleri, bilim we ilmi işgärleri 60 ýaşdan uly adamlar üçin dowam edýär. İkinji vaksinasiýa Coronavac Hytaý Respublikasyndan getirildi. Duşanbe şäheriniň 18 ýaşdan uly ýaşaýjylaryna tanjym edilip başlandy. 3 iyulda pandemiýa garşy görüş merkezi 18 ýaşdan uly adamlar üçin hukmany tanjym prosedurasyny girizdi. Köplenç Hindistanda işlenip düzülen Oxford AstraZeneca we Hytaýda taýýarlanan Sinovac tanjymlary ulanylýar. 26 iyulda Amerika 1,5 million dozada Moderna tanjymyny berdi. 26 iyulda 431.058 adama, ýagny 4,41% tanjym aldy. Olardan 21.034 adam, ýagny 21% dolu tanjym aldy. Ilatyň sany 9.765.000 adam. Sowet Soýuzy dargandan soň Sewitdäki iň bir tarap ýurt bolan Türkmenistanyň koronavirus infeksiýasy
entek resmi taýdan hasap alınmady. Şeýle-de hökümet koronavirus pandemiýasynyň hem de soňky hepdelerde ıssyk hawa şertlerinden ölümleriň köpelendigini ikrar etmeýär. Häzir için bu ýurdun ilatynyň sany barada takyk resmi maglumat ýok. Halkara çeşmelerine göre ilat 6 milyondan gowrak ýöne resmi däl maglumatlara göre bu ýurtda ilat azalýar. Häzirki wagtda 3 ýa-da köp bolany 4 milyon adam bar. Netijede Türkmenistan barada resmi taýdan tasdiklanan maglumatlary tapmak kyn. Şeýle-de bolsa Türkmenistanyň Saglyk saklaýyş ministrligi tarapyndan ýaýradylan broşuralara hökümetiň ýurtda koronawirusyň bardygyndan habarlydygyna iň bolmanda gyýtaklaýyn suwutnama hökmüne garamak bolar. Azatlyk radiosynyň türkmen gullugy we daşary ýurt habar ferişdeleri ýokunç kesel hadisasynyň sanynyň artýanyny we ýurdun uly ýaşly ilatynyň sanjym etmäge mejbur edilýändigini habar berdiler. Türkmenistan wraçlar koronawirusyň delta ştammynyň tutuş ýurt boýunça çalt ýaýramagyndan alada galýarlar. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda koronawirusyň hasap alınanlygyny ikrar etmän gelýär. Ýöne biz Türkmen News redaksiýasy ýyl lugamalyny bolup geçýän ýagdaýa syn edip berdik. Netijede bu virusdan ölen adamdan 55 adamy takyp kesgitläp berdik. Olaryň arasynda Türkmenistanyň işleýän günwatarly diplomatlar, uly wezipeli döwlet emellarlary, elbetde lukmanlar we ýöneköy adamlar hem bar. Emma bu arada hiç ýyly resmi maglumat ýok. Biz yerlerdäki çeşmeler bilen ýygyderli habarlaşyp gelýär. Ähli ýerde bolşýaly sanjymdan bir gün soň adamyň gazgynyň galmagy mümkin. Galan ýagdaýlarda adamlar ony gow geçirýärler. İlkinci pursatlarda şu ýylyň başynda köp mukdarda ortiýetiň sanjymlaryny, şol sany Sputnik 5 waksinasyny getirdiler. Soňra prezident keseliň ýaýramagy bilen baglykda döredilen adatdan naşar ýagdaýlar barda komissiýanyň maslahatyny hil taýdan has gow vaksinalary satyn almak çağırşyn etdi. Şondan soň köp mukdarda Hytaý dermanlary geldi. Bütün Dünya Saglyk Goraýyş Guramasy dünýä COVID-19 pandemiýasynyň 3-nji tolkuny bilen ýüzbeýiz bolýar diýdi. Ol halkara guramanyň başlygy Tedros Adhanom Ghebreyesusyň sözlerine görä delta virusynyň ştammy dünýäniň 110-dan gowrak ýurdunda tapyldy. Pandemiýanyň öňüni almak üçin dünýä ilatynyň azyndan 10% şu ýylyň sentýabr aýyna çenli sanjym almaly. 40% ýylyň aýagyna çenli 70% hem geljek ýylyň ortalaryna çenli sanjym almaly. Munyň üçin azyndan 11 milliard doza sanjym gerek bolar. Medisina pudugynyň iň täsirli The Lancet neşri Merkez Aziýanyň sanjymlary iň mätäş sebäpleriniň birdigini belleýär. Koronavirus epidemiýasyndan gutulmak üçin tanjymlary beýleki ýurtlar bilen paýlaşmak möhüm. İlkinji tanjym girdilenden 6 aý soň ýokary girdijili ýurtlar tanjym ähtiýaçlyklarynyň umumy mukdarynyň 44%-ni ulandy. Garyp döwletler diňe 0,14% tanjym ulandy. Iň gynandyrýan zat statistika bir näçe aýyň dowamında üýtgemedi. Tanjymlaryň köp bölegi geçirilen ýurtlar pandemiýaga garşy çäklendirmeleri ýatyrmak barada gurulýan bolsa, köp ýurtda ýagdaý henizem erwet. Dünýädäki hökümetleriň öňünde durýan esasy kynçylyk ilaty sanjym bilen üpçün etmek bolsa da, düýpli mesele COVID sanjymlaryna ynamsyzlyk hem umuman vaksinafobiya, ýagny sanjym gorkusynyň ýoklanmagy bolýar. Koronavirus sanjymlarynyň ählisi täze bolan soň, olaryň netijeligi baradaky jogaplardan sonra has köprek. Gynansagyň sanjymlara ynanmazlyk ýagdaýy hem belli köp adam aýratynam täze çykarylýan sanjymlardan gorkýarlar. Şeýle-de bolsa koronavirus sanjymy adamlary we dünýä jemgyýetçiligini halat etmek üçin aýgytlaýjy çözgüt. Ilaty näçe köp sanjym edilse biz şonça da pandemiýaga garşy güýçli görüşürüz. Şonuň üçin adamlaryň bu vaksina baradaky pikirlerini diňlemegimiz gerek. Şeýle hem alymlary täsiri ýokary we howpsuz vaksinalary taýýarlamagy höweslendirmeli. Ýagny adamlaryň dogry maglumatlary almagy mümkinçiligi bolmaly. Olar sanjymyň özleri hem ýakynlary üçin howpsuzlygyna hökman ynanmalydyr. Bütün Dünya Saglyk Guramasynyň maslahatyna görä sanjym dünýäni pandemiýadan halas eder. Guramanyň bilermenleri vaksinaga garşy duýgunyň täsirini düşmerlik üçin ilki bilen adamlaryň öwtibarly çeşmelerden takyp hem önamly maglumatlar almalydygyny maslahat berýärler. Munyň üçin bütün Dünya Saglyk Guramasy we hökümetler tarapyndan berilýän resmi maglumat çeşmelerini ulanmak teklip edilýär. Şol bir wagtyň özünde bu halkara gurama hökümetleri ilatyny dolu we obyektiv maglumat bilen birlikde bar bolan sanjymy
öz wagtyna deň paýlamaga çagyryş edýär. Koronawirusa garşy sanjymyň meýletin bolýanyny bellemek möhümdir. Hökümetlere sanjymy zorluk ýa-da mejburluk arkaly däl-de, dürli höweslendirme çäreleri bilen geçirmek tutanýarly maslahat berilýär.